motorlar hep şöyle böyle. Ha şöyle böyle. Budak yolun bilen budak yolun gelip bilen katnaşan üçün sürede hem ayratin tarih alkanına ayratin. Men injener Abdurrahman Afgan. Men İslami Birleşik Kengeş ornatary bolup işleýär. Bugün mana bu uly waka bizler şaýat. Goňşy döwlet Awganistan döwletine şu goňşy okara bayramçylygynyň öňi sirati hormatly prezident Tawgat bütün Awganistandaky ýaşaýan halklara değişle uğradılan. Şonuň üçin bugün ýene de şu her ýyllarda ya öňki ýyllarda yani bu sowgatlardan biri diýip